Soňra türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz ýurdumyzda taryhy ähmiýeti bolan giňmeşwerli foruma gatnaşmak üçin Türkmenistana sapar bilen gelen Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň başlygy Minnihanow bilen duşdy. Belent mertebeli mihman, Türkmen topragyna bildirilen mihmanföýerlik we meýilleşdirilen ähli halkara çäreleriniň ýokary guramaçylyk derejetiniň üpsün edilenligi üçin Gahrman Arkadagymyza hemde Arkadaly Gahrman serdarymyza çuňur hoşallygyny beýan etdi. Şeýle-de ol Gahrman Arkadagymyz bilen duşup iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň möhüm uğurlaryny ara alyp maslahatlaşmagy özüne bildirilen hormat hökmüni kabul edýänligini ňytady. Russiýa Federatsiýasynyň Türkmenistanyň strategik hyzmatdaşlarynyň biridigini belläp, Gahrman Arkadagymyz Russiýa Federasiýasy şol sany dostlukly ýurduň sebitleri bilen özara bähbitli gatnaşyklaryň ötürilýänligini belledi. Şunu Tatarstan Respublikasy bilen ýola goýulan gatnaşyklar ösüşiň hil taýdan täze derejesine çykdy. Minnihanow awada milli ýagaçylyk dowlagynyň awadanlaşdyryş derejesine we onuň binalaryny halkara çärelerini geçirmäge döredilen mümkinçiliklere ýokary baha berdi. Şeýle-de ol Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykylgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça maslahatynyň göçme görnüşde ilkinji gedek Türkmenistana geçirilýänligini aýraty nykdy. Halkara maslahatynyň çäklerine meýilleşdirilen çäreleriň guramaçylyk derejesiniň dünýä nusgolukdygy barada aýdyldy. Gahrman Arkadagymyz Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasy bilen ýalňyş energetika, sowda ykdysady, owa hojalygy we medeni ynsanperwer ulgamlarda göni gatnaşyklaryň ýola goýulanlygyny belledi. İki taraplaryň gatnaşyklaryň ösüş depkini häzirki döwrüň talaplaryna dolu laýyk gelýär. Netijeli we işen geçen duşugyň dowamyny iki taraplaryň gatnaşyklary mundan beýlägem toplumlaryň esasy ösdürmek üçin ägirt uly mümkinçilikleriň bardygy bellendi. Muň özü birek-birege hormat goýmak we ynanşmak esasda ýola goýulan hyzmatdaşlygyň uzak geljegi nazarlaýanlygynyň nowatdaky beýanydyr. Gahrman Arkadagymyz we Minnihanow ýola goýulan gatnaşyklaryň iki ýurduň awadançylygynyň bähbidine mundan meýlägem ösdüriljekdigine ynam bildirdiler.